Bir wagt sahabe-i kiramlaryň birisi Peygamberjan aleyhissalatu vesselam'ın ýanyna geldi. Yüzünde däni renk qalmany saralyp sorulup narahat yüz bilen Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam'ın mehzerine geldiler. Ol mübarek serweri sorady. Ya fulan, mali araka mahzuna. Ey fulan dedi. Näme beýlesen yüzüňde renk qalmapdyr. Näme beýle narahat boldun? Näme qama batypdyrsyň sen dedi. Ya Resulallah sorama dedi. Ulu gaýgym ma dedi. Aýt gaýgyňy dedi Peygamber. Ya Resulallah dedi. Min begadir sana mehabbetim ma, begad sana aşkım ma, begad sana däni söýgüm ma, seni görmesem tagat getirbilemek dedi. Günnüýüň güllerine, giyeceğim içinde her haçan göresim gelirse sana karşın gaýtýan idi. Sen köçäňden öýüňden tawaf edip gitýän idi. Sen mübarek yüzüňde görüp gitýän idi. Görmesem tagat getirip durbilemek dedi. Amma şuun pikir etdim, şu dünyada yaşayıp men peygamber görüp dun, daşından aylanyp tawaf edip otin. Kıyamatda nädersin sen? Wagty ki peygamberler bilen uly derejede bolsalar, we biz musulmanlar peski derejede bolsak, kıyamatda cennetin içinde peygamber görebilmesem näzir bolar, kaýagdaýym dip kaýga düşdüm dedi. Ya Resulallah, cennet bana awu dedi, eger şoň içinde men seni görebilmejek bolsam dedi. Cennet bana cehennem dedi, eger senin mübarek yüzünden öpüp okşayabilmesem ya Resulallah dedi. Men şogamımda, şona rahatçılığımda dedi. Şondan Peygamberjan aleyhissalatu vesselam kepla bilmedi, jogap tapy bilmedi, näme diýjegini bilmedi. Onunça Hazreti Cibrail emininde gaýtdy. Ayet bilen Euzu billahi mineşşeytanirracim. وَمَنْ يُطِعِ اللّٰهَ وَالرَّسُولَ فَأُولَٰئِكَ مَعَ الَّذ۪ينَ أَنْعَمَ اللّٰهُ عَلَيْهِمْ مِنَ النَّبِيِّينَ وَالصِّدِّيقِينَ وَالشُّهَدَاءِ وَالصَّالِحِينَ وَحَسُنَ أُولَٰئِكَ رَفِيقًا. Sadakallahu Mevlana'l azim. Ayetini ey peygamber aýtdy ummatyna, ýoldaşlaryna, sahabalaryna, her bir adam Allah'a itaat etse ve Hazreti Muhammed'e yani Resuluna, ilçisine itaat etse, şol adamlar kıyamet gününe ma'allezine en'amallahu aleyhim, Hudaý Taala'nın nigmet berip derece veren adamlar bilen bile bolacak deydi. Kim olada? Minen nebiyyine ve siddiqine ve şuhadai ve salihin. Peygamberler bilen, siddiqiller bilen, şehitler bilen, salihler bilen hemmeci bile olacaklar ve hasuna ulaika rafiqa. Nigeyle qawy yoldaşlyk bolacak bolar deydi. Ey musulman dogollar, yankı sahaban yüzü açylyp begenini hoş bollygy diberdi. Biz bu dünyada ol serwer serdaryň didarından mehrum boldyk. Tamamı enbiyalar, tamamı ummahatul mu'minler, her haýsy däni ýaşaýyşlary, bizim ýaşaýyşlarymyza ders berýän mukaddesatlar, teberrik adamlar bu dünyada görüp bilmedi. Amma bir jere ýaşaýlyň, bir jere ihlas edeýliň, himmet edeýliň, gaýrat edeýliň, lagal kıyamet günü olaryň däni didaryndan mehrum bolmaýlyň. Lagal kıyamet günü olaryň mehabbetinden daşa düşmäýliň. Olun komşulukından da halamaýlyň musulman da bollar. Birimiz goşaýlyň, ihlas edeýliň. Beşgünlük dünýä süýçülüklerine aldanıp, bidirip günählere mubtala bolup, näjere asyl ýaşaýyşlardan galamaýlyň, asyl süýçülüklerden, asyl eşklerden, asyl mehabbetlerden galamaýlyň musulman erkek we aýal da bollar. Näme etmek gerek? Olum didaryna nagat harj etmek gerek, nagat wagt goýmak gerek. Olur bilen bile olma, cennette ol mukaddesatlar bilen bile yaşama, olum didarından doyup, görüp de doymaga ne kadar adam dani, umrundan feda etme gerek. Näçe gammata, näçe bahaga alma gerek. Peygamberjan aleyhissalatu vesselam'a bir gün bir sahabe geldi, ya Resulallah dedi. Men 5 wagt namazym okuýaryn dedi. Kulak as musulman bol. Senin için nime ýadamy? 5 wagt namazym berja kılýan dedi. Malımdan zekatım berip durun idi. Mübarek Ramazan ayın arazym tutýaryn idi.
şulardan başka izafe ediyen nefil sadakalarım, nefil ibadetlerimde yok. Şu farzlarıma ama kaim dun dedi. Min kıyamette nerede olarım ya Resulallah deyip soradı. Peygamber Can aleyhissalatu vesselam dedi. Men mâte ala hâzâ kâne ma'an nebiyyîne ve siddiqîne ve şuhedâi yevmel kıyâme mâ lem yavuk valideyh. Her Müslümanna deydi, şu tüyüslü iman olsa deydi, şu tüyüslü ahlak olsa deydi, 5 vakt namazı cayinla, mübarek Ramazan ayın arabası cayinla, zekatını verip duran olsa deydi, boynuna düşse, hacını gidip bilse, şu faraidini bitirse, kıyamet gün peygamberler velen, şuhadalar velen, salahalar velen, enbiya ve evliya velen bile olacaktır deydi. Madami ki inatasını da eziyet vermese önemliydi, inatasının da hurmatını saklasa deydi. Hakin zaten Müslüman da olurlar. Kıyamet ol buzurkvarlar velen komşu olmak. Onların bu dünyada biz fakat adav yadı kulaklarımızda fakat onun gururlarını biz kulağımız velen eştivatıyız. Onların bir-birinden avadarraklarını, bir-birinin yokumluluğunu biz fakat kulaklarımız eşitip keyif edivatıyız. Ama inşallah Teala eğer şu din diyanatlıqımız velen dayavdırsak şu ahir zamanada 5 vaktimizde dayavdırsak, aradamızda dayavdırsak, günah sogabı saygartırsak inşallah Teala peygamberler velen ummahatul mu'minler velen sulaha ve şuhadalar velen billadani kopmamız Allah himmemde ansad eder inşallah.